Ýarşyň jemleýjigini ýatda galyjy wakalara ören baý boldy. Türgenlerime daşary ýurtly peýalwanlar bilen tutuluşyklar geçirip, özleriniň uswatlyklaryny görkezdiler. 14-nji gezek geçirilýän dünýä çempionatyna atnaşýan türgenleriň ezberligi, çeýeligi olaryň ýeňişe bolan ynamnatdyrdy. Maksady okunlyk her bir tutuluşyga mahsus boldy. Garşylykly tutuluşyklar ýeňişi öpüşen etdi. Belenşýaly akt mermerli Aşgabatda dünýä derejesindäki ýaşyň guranmagy, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň köpçüliklen beden terbiýany we sporty üstürmäge berýän ulun nişany bolup, bu wagtda durmuşa geçirilýän ägir türlü işler halkara sport giňişliginde ýurdumyzyň awry mertebesiniň ýygy ýokarlanmagyna şert döredýär. Ýurdumyzda soňky ýyllarda sport hereketini ösdürmek üçin giň mümkinçilikler döredildi. Aşgabatda sportyň olimpiya görnüşleri boýunça her iki zaman toplumlaryny özüne jemleýän Merkezi Aziýada deňi taýyp bolmadyk olimpiya şäherçesiniň gurulmagy türkmen sportyny täze derejelere çykarmaga şert döretdi. Dünýä çempionatyna her bir pursatlar hünärmenleriň hemde tälimçileriň üns merkezine boldy. Belenşýaly milli sporty üstürmek hemde jemgyýetde sany durmuş ýolagolaryny berkitmeň strategiýasynyň baş maksady sport hemde beden terbiýe bilen meşgullanýan adamlaryň aýratyna çağalaryň, ýetginjekleriň sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Sportyň sagdynyň we güýç guwatyň çeşmesini ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýygy artýanyny bellemek gerek. Çünkü sport bilen ýygy meşgullanmak diňe bir adamyň beden saglygyna däl, eýsem ruhy bilen bolmagyna, şeýle-de oň dörejelik işine oňyn täsir edýär. Sagdynyň we bagtyýaryň ýurdu hökmüne ikrar edilen Türkmenistan bu wagtda sany durmuş ýolagolaryň, beden terbiýanyň we ýakyn hemde uzak geljegi nazarlaýan sportyň ösdürmegine wagt edilmegine gönükdirilen anyk çäherler wagtda beýleki döwletlere göreli bolýar. Hormatly prezidentimiz sportyň parahatçylyk dörejilik ugruna aýratyn ýahmet berýär. Hemde Türkmenistanyň halkara sport hyzmatdaşlygynyň merkezine öwrülmegine giň ýol açýar. Soňky ýyllarda Gahrman Arkadamyň ýurdumynyň sport ulgamyna başyna başlan giň meçhuli özgertmeleriniň Arkadaly Gahrman Serdarymyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmek netijesinde türkmen milli sporty ösüşiň täze derejesine çykdy. Türkmenistan sportyň durly görnüşleri boýunça dünýä meçhuli halkara ýarışlarynyň ýygy geçirilýän merkezine urly. Bari ýogy bir näçe ýylyň dowamynda Türkmenistan sportyň durly görnüşleri boýunça bir näçe halkara ýarışlary, dünýä çempionatlary geçirildi. Ýurdumyzda geçirilýän dünýä ýarışlarynyň ul üstünlikleri eýe bolmagy, olaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpüşen edilmegi, ýurdumyzda halkara ýarışlaryny geçirmek babatda oňyn tejribe toplanyny görkezýär. Şeýlelikde paýtatymyzda kuraş boýunça dünýä çempionatynyň ýokary derejede geçirmegine hemme taraplaryň taýýarlyk görülendigini bellemek gerek. Bu bolsa ýurdumynyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan halkara ýarışlarynyň goramaçylyk ýagdaýyna döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniniň nowatdaky sutnamasydyr. Dünýä ýurtlarynyň türgenleri we tälimçileri paýtatymyzdaky olimpiya şäherçesiniň sport toplumlaryna halkara ýarışlaryny we türgenleşikleri geçirmek üçin döredilen şertlere ýokary baha berdiler. Bu bolsa ýurdumyzda sportyň ähli görnüşleriniň ösdürmegi, köpçülikle beden terbiýanyň hemde ýokary netijeli sportyň işçileşdirmegi bilen baglanşykly meselelere döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniniň aýdyn beýanydyr. Kuraş boýunça 14-nji gezek geçirilýän dünýä çempionatynyň jemleýiji gününiň final tutuşyklary çekileşikli pursatlara baý boldy. Oňa atnaşan peýalwanlar birinji baýrakly orun ugruna bäsleşdiler. Final tutuşyklaryna halkara derejeli eminlerdir tälimçiler, türkmen peýalwanlarynyň çeýeligine, ezberligine hemde ukyp başlandyklarynyň ýokardygyna baha berdiler. Belenşäli ýurdumynyň sport awraýyny bedende götürmek türkmen türgenleriniň öňünde durýan möhüm wezipedir. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiň hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň ýygy tagalaty netijesinde türkmen sporty beýik ýeňişler nazarlaýar. Belenşýaly akt mermerli paýtatyň göder künjünde ýerleşýän olimpiya şäherçesiniň başabaş döwür sport toplumyna döredilen şertler ýokary baha münasipdir. Munyň öňünde dünýä ýarışlarynyň degişli derejede geçirilýänini has aýdynlygy bilen äşkär edýär. Kuraş boýunça dünýä çempionaty halkara giňişligindäki ähmiýetli ýarışlaryň biridir. Munyň öňünde sport ulgamynaky hyzmatdaşlygyň işleňleşdirmegine we dünýä ýüzünde parahatçylygy, dostlugy üstürmekde sportyň möhüm orny eýilýäniniň nowatdaky sutnamasydyr.
Awraýly ýaşyň ýurdumyza geçirmegi Türkmenistanyň dünýäniň sport giňişligindäki awraýynyň belinde galmagy bilen birhatarda türkmen turgunlarynyň degişli ugur boýunça tejribe toplamagyny şertlendirýär. Şeýlekde paýtatymyzyň Olimpiýa şäherçetiniň döwrawa başawaş döwür sport toplumyna geçirilen kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionatynyň jemleýjigini ulus sünnüklere wetdendi. Ýeňjileri ýylamak dawarasyna dünýä çempionatyny geçirmäge döredilen mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hoşalyk sözler aýdyldy. Dawarada dünýä çempionatyna baýrakly 1-nji, 2-nji hemem 3-nji orunlary eýilen peýalwanlara degişli medallar we ýadygarlyk sowgatlary dawaraly ýagdaýda gowşurly. Buňky geçirilen dünýä birinçiligine ýurdumyzyň peýalwanlary medallaryň 7-sine münasip boldylar. Olaryň 3-si altyn, 3-si kümüş, 1-si bolsa 1-nji medallardyr. Şeýlekde denanlaryň arasyna geçirilen bäsleşiklerde ýurdumyzyň peýalwany Sabina Kadirova 78 kilogram agram derejesinde çykyş edip 1-nji orna we altyn medala. Erkekleriň arasyna geçirilen tutuluşyklarda türgenimiz Wefa Ewliýaguliýew 60 kilogram agram derejesinde çykyş edip 1-nji orna we altyn medala. 81 kilogram agram derejesinde çykyş eden peýalwanymyz Dayanç Ümirow 1-nji orna we altyn medala münasip boldylar. Tiýlaglanç dawarasyna peýalwanlarymyza degişli baýraklar dawaraly ýagdaýda goşurly. Döwlet senamynyň dawaraly ýanglanmagyna ýaşyl tugumyz belinde gallarly. Bu görnüşler ýurdumyzyň sport älimindäki awraýynyň ýokurdygyny elimi äşkär etdi. Kuraş boýunça geçirilen 14-nji dünýä çempionatynyň jemleýjigine turgenimiz Jahan Muhammedowa denanlaryň arasynda 87 kilogram agram derejesinde çykyş edip 2-nji orna we kümüş medala. 87 kilogramdan ýokary agram derejesinde çykyş eden peýalwan gyýdymyz Sabina Agajanowa 2-nji orna we kümüş medala. Erkekleriň arasyna geçirilen tutuluşyklarda 73 kilogram agram derejesinde çykyş eden peýalwanymyz Şatlyk Jumaniýazow 2-nji orna we kümüş medallara münasip boldylar. Peýalwanlarymyza degişli baýraklar hemde ýadygarlyk sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşurly. Şeýlede kuraş boýunça geçirilen dünýä çempionatyna erkekleriň arasyndaky tutuluşyklarda peýalwanymyz Döwlet Hemraguliýew 66 kilogram agram derejesinde çykyş edip 3-nji orna we 1-nji medala münasip boldy. Bu peýalwanymyza da degişli baýraklar dawaraly ýagdaýda goşurly. Şeýlekde paýtatymyzyň döwrawa başawaş döwür sport toplumyna geçirilen kuraş boýunça 14-nji dünýä çempionaty ýokary ruhunetlige wetdendi.